Aydınlı vatanım, sanlı vatanım, toylarың dowamytar bugün. Goçaga çar bağı bolsan ýazdyryň adyň dillerimde senamdyr bugün. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Assalamu alaykum eziz vatandaşlar. Hemmeňizi hoş gördük. Toylar gotduk hemde merak bolsun. Şatyk şagalaňa baý döwrümizde arkadagy vatanymyzdy ýurdumyzyň her bir güni, her bir portady toydur bayramlara ýatdan çykmaýan taryhy wakalary öýtsenýär. Hormatly mehmanlar, mümkin bolsa vilayatymyzyň gözelligini öz boluşly gözellik çaýan iň bir owadan, iň bir hasan toy mekanynyň biri bolan Türkmenistan toy mekanyny owadan ýaşlarymyz gelip ýetdiler. Mümkin bolsa hormatly mehmanlar, gelin owadan ýaşlarymyzy göller ýüz bilen ajaýyp el çarpmaňyz aslında mümkin bolsa bir ordumyzda turup şatlyk şowguny atkalyna. Elbetde vilayatymyzyň tanymal Kernay owany belentden ýanglandyrjak. Owadan taýdarapda gelin mehmanlar owadan ýaşlarymyzy garşy alalyň. Gelin sanamlarını kabul etýäňiz, gelin sanamlary gotdy kemde merak bolsun mehmanlar. Yer sarpýar mehmanlar, owadan ýaşlamalyň baýlaşmaly. Endi ýöreýse hormatlanýan Öktemşah. Köp sağ olun. Endi Öktemşah ömürlük ýan ýollaşyňyz gelinimiziň ýüzüni kap perdelerini açalyň. Ýöreýse owadan aýdym saýlar dawramyzyň başynda ýanglanar mehmanlar. Owadan ýaşaryň üçin söýgi aýdymy. Hormatlanýan Jalaleddin Muhtar pulu hormatly. El sarpaýanyň mehmanlar ýaşarymyzy gollap. Ýöreýse ýaşarymyz üçin bagyt söýgi aýdym sady. Owadan ýaşarmadan bagyt akşamany söýgi aýdym sadylary bilen. Dowam etdirýär mehmanlar uly hormat bilen. Owadan ýaşarymyzyň ýöreýse özüniň durmuş toýunda ýerine ýetirilýek aýdym sadylar ýanglanýar. Girdik durmuşum çetinden, ennimen yanında, hiç kimden çekinme. Qorarın daşından hem içinden, sen menki deňiňden hiç kimi geçirmen. Sen ta gamay durmuşaň, ütköşük senen gorlaşaň, her günüm owadanlaşyp, barya sen bilen, men diňe sen bilen. Ta gamay durmuşaň, ütköşük senen gorlaşaň, her günüm owadanlaşyp, barya sen bilen, men diňe sen bilen. Madama yanımda, baktly bol her günü. Ýadymam söýmeni, bugün saňa söz berýär. Bu sevgi çep ýanlanur ýa, gözleriňde dowýa, her täze sehere. Men, sen ve men, hem
sevmeden Ütköşük bu dünyada ikimize sevgi yeter Söyle bir hasreter Yılladayın soğudayın Her yılın her paslana Demalyan sen bilen aslana Sen ta gamay durmuşan Ütköşük senin gorlaşan Her günüm ovadalaşıp Bar ya sen bilen Mendine sen bilen Ta gamay durmuşan Ütköşük senin gorlaşan Her günüm ovadalaşıp Bar ya sen bilen Mendine sen bilen Oğudun yaşlarımızı bağıt geçebe teklif edeceğiz öz orunda. Bir söz aytsam, sözüm yanksa alırkim. Sarpam bar, zeryalı inkiç sözü. Şeýle bir söz bardır, salamu aleykum, onu goşa-goşlap berýärin size. Tanış bolay, ya da bolay ne tanış. Bu söz için göwnekine salarkim. Öňde, soňda, bizi dostlaşdyrjak zat, salamu aleykum. Assalamu aleykum hormatly mehmanlar. Assalamu aleykum aziz watandaşlar. Hemmäňizi iň bir bagtly günde, toýly günde hoş gördük. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Görüşmez ýaly, toýly, tomaşaly, bereketli bir gapa geldiňiz. Hormatly mehmanlar, bugünkü tutulýan toýlar ähliňizi gotly hemde merak bolsun. Şatlyk şagalyňy baýdurmyzda görüşmez ýaly şan şöhraty dünýäde bolýan türkmen halkynyň her bir güni, her bir pursady toýdur bayramlara ýatdan çykmaýan taryhy wakalary wetsenja. Bugün görüşmez ýaly ýylaýatymyzda aat awry belentden agzalýan iň bir döwletmen maskalaň basyny çekýän hormatlanýan Rüstem agamyzyň Oğulhan gelnejemyzyň döwletde ojagynda agzybir maskalatynda kemale gelen mehriwan aziz berdendi hormatlanýan öktem ýigidimiziň bugün bagat we nikah durmuş toýy toýlanýar. Godolasyan godolarymyz vilayatymyzda adawry belentden agzalýan iň bir agzybir maskalaň biri hormatlanýan ahadamyzyň oguldurdy gelenjemyziň asykla alojagynda gyzgyn maskalatynda kemale gelen gözüniň görüji ak namazlyga deňelýän bahar gyýdymyzyň bugün bagat we nikah durmuş toýy toýlanýar. Gelin adamlar bugünkü toýuň dawaran bir basyny başlamankak elbetde bagat ýolyny rowany bolýan öktemjan kimde bahar gyýdymyzda beýik bir wardan ömür dilep, jan sağlyk dilep, geljekde köpelip känilip bir agdybir maskaly bolmagyny Allahdan dilep oturan ýerimizden bir gözüň aýdyň diýip el sarpa bilen gotýas mehmanlar ýaşlarymyzy. Köp sağ olun, el sarpa niýetleşlerimizin asly halal ojagyna aryskyl bereket ýar bolsun, toýlarym toýulasyn alaýym, gelenje taňar ýalkasyn. Indi hormatly mehmanlar ýaşlarymyzyň bir bagdagy şamyny özüniň bismillah sözleri bilen açyp berjek. Ödöwrüňem, ödöwräniňem bedegi ençeme toýlaryň şaýady bolan bugünkü odan ýaşlarymyzyň bagdagy şamyny kalawyndaky süýç sözleri bilen açyp berjek hormatlanýan Hamra ýaşulym ba bolsa owadan aýdym saýlar atsandy toy mikrofon öňüne teklif etsek her kimi ýeterse toýdan ýetersin diýipdir. Owadan saýlar atsandy gelen ýaşulym. Hormatlanýan hamra ilkilene assalamu aleykum, hoş gördük. Toýlar götdi merak bolsun, gözüňiz aýdyň. Ýurdumyzda, aziz watanymyzda ýene bir aýratyn maşgalaň düýbi tutulupdyr. Elbetde her kime ýeterse toýdan ýetersin diýip ýöne ýöre diýmeýändirler. Şeýle toýuň bir ajaýyp pursatyny özüňizden süýüş arzularyňyz bilen açyp bermeňiz has edýär. Hormat bilen. Taňry ýalkasyn. Assalamu aleykum, uzakdan ýakyndan gelen aziz mehmanlar. Koyum kardeşler, doganlar. Ben ha bugün baharlan ötken mi?
Bahar gelinimizden Ökten oğlumuzun baxt toyları, onların toylarının şahidi oluyoruz. Hemmenize toylar kutlu mübarek olsun. Yaşlar bahtlı, tahtlı, zürriyatlı, oğullu, kızlı, şadiyan durmuşlu maşkalı olup yetiştirirler. Allah can onları her türlü bela beterine özü korasın, rızkal devret versin. Onların gönlüne ötüren hemme yaxşı niyetleri hasıl olsun. Toy açık deyip ilan eden, sola koyulan naz nimetlerden şükür deyip imanını nesip etsin. Alınlar, iğler hoş, noş olsun Allah. Minnettar, hormatly ýaşularym, arzularynız häsil bolsun, toýlar gotdy, meýerak bolsun. Ýene bir ýola. Ine görşümiz ýaly hormatly mehmanlar, bugünkü toýly gezýänmiz, açyk diýip ilan edildi. Elbetde Türkmenistan toý bekanynyň bereketli destarhanynda goýulan nazy nygmatlardan iýip içe oturmagydy ýaklyňyzdan haýyş edýär. Toýuň dawaran elbetde başyny çekip duran Öktemjan Bahar gelin tutýan Bagyt we nikah durmuş toýuňyzy elbetde sunga diýişkärleriniň adyny tüýs ýürekden gutlaýar. Nesip bolsa geljekde iýil günümizde şu Türkmenistan watanymyzda iň bir görüldeli maskala bolup ýetişmegi tüýs ýürekden arzu edýär. Oturaýan ýaşlar hormatyňyza Allah ýalkasyn. Hormatly adamlar, ýeti watandaşlar, bugün toýda himmämiz nesip edenden şaatlanmaly, buýsunmaly. Bugün sebäp diýen owadan ýaşlarymyzyň Bagyt we nikah durmuşda elbetde iň bir ýatdan çykmajak porsadyň biri bolmaly. Ýaşlarymyzyň Bagyt we nikah durmuş toýunyň owadan porsadyny özüniň meşhurlygy bilen hoş owady bagşaýmaz elbetde halk arasynda ýeke bir ýaşlaryň däl, etem ýaşlaryň hem söýgüsini gadanan meşhur aýdym şeýmiz hormatlanýan Jalaleddin Muhtarowyň ýol başçylygynda toýly gezýänmiz. Aýdymdyr sadar bilen dowam eder mehmanlar. Türkmende 3 bagşaýatdan eger, gaýratly ýürekliň telwaty bolar. İkisini bilsek däl, emma içinde halkymyň saýlany Jalaleddin Muhtarow bolar. Her mikrofon alyp öňe çykanda, ýatdansa zehile bagşaým ýatdansa Türkmen surgutynyň geljegi üçin Jelal bagşaýmyň sesi belend ýaglansaň. Rahmat sağolun. Avvalambor katta hurmat bilan assalomu alaykum aziz mehmonlar, iki taraf xudojonlar. Qadamingizga hasanat. To'ylaringiz qutlu hamda muborak bo'lsin. Mana baxtli kunlarning birida baxtli yoshlarimiz sevgi koshonasida mana o'z o'rinlarida, o'rindiqlarida o'tiribdilar. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shu to'ylarning davomati davom bo'lib, endi shu kunlara qolmasdan farzand to'ylarini xush xabarlar bilan hamma mehmonlarni quvontirish hammangizga nasib etsin azizlar. To'ylaringiz qutlu muborak bo'lsin. Yoshlar baxtiga sevgi qo'shiqlar bilan to'ylarni boshlaymiz aziz mehmonlar. Marhamat. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Поехали. Menda köýling barligin sezdirip qo'yasan indamaygina nigohlaring ochar ko'zlaring seni sevdirib qo'yasan indamaygina bir boqqanda menda köýling barligin sezdirib qo'yasan indamaygina nigohlaring ochar ko'zlaring seni sevdirib qo'yasan indamaygina dona dona tashlab qadamlaringni yashirma gul qoshi qalamlaringni borsam qovoq buyub alamlaringni bildirib qo'yasan indamaygina dona dona tashlab qadamlaringni yashirma gul qoshi qalamlaringni borsam qovoq buyub alamlaringni bildirib qo'yasan indamaygina
demaygina Dona dona tashlab qadamlaringni Yashirma gul qoshiq qalamlaringni Borsam qovoq buyuk alamlaringni Bildirib qo'yasan indamaygina Dona dona tashlab qadamlaringni Yashirma gul qoshiq qalamlaringni Borsam qovoq buyuk alamlaringni Bildirib qo'yasan indamaygina So'zingdan ayon holating yuzingdan ko'zingdan ayon aytgan har bir ochiq so'zingdan ayon ko'rinmay qolsam izlaysan har yon sog'inib qo'yasan indamaygina ko'rinmay qolsam izlaysan har yon sog'inib qo'yasan indamaygina dona dona tashlab qadamlaringni yashirma gul qoshiq qalamlaringni Borsam qovoq buyuk alamlaringni Bildirib qo'yasan indamaygina Dona dona tashlab qadamlaringni Yashirma gul qoshiq qalamlaringni Borsam qovoq buyuk alamlaringni Bildirib qo'yasan indamaygina یک تویی منم دو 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 دلی در کارم یک تویی منم دو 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 دلی در کارم ستارم ای من به تو گدا میشم من یک بار بیا سمها میشم من ستارم یک تایی منم دو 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 دلی در کارم ستارم یک تایی منم دو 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 دلی در کارم ستارم رنگ گل ها بوی شیرینم رنگ گل ها روی شیرینم من توی در خوابم میبینم بیدار میشم ها تو یا نبینم ستارم یک تویی منم دو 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 دلی در کارم ستارم ستاره
güzel sevgi qo'shiqlari. Qo'shiqlarimiz baxtli yoshlarimiz orasida marhamat. Senga bo'lgan xumorim aldab, suratingga qarab avundim. Bilsang yurak qilmoqqa talab, bugün seni juda sog'indim. Hasratimga dengizlar guvoh, osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh, bugün seni juda sog'indim. Sog'indim misoling, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Gül yüzlerini, mayus kürgen ul gözlerini, menga aytgan har sözlerini, bugün seni juda sog'indim. Sochlaringni uchurar shamol, kelarmi deb so'rarman hayol. So'zim tingla ay sohib jamol, bugün seni juda sog'indim. Sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Asabimga ko'p o'ynasang ham, qonim ichib hech to'ymasang ham, bugün seni juda sog'indim. O'jarliging erkaligini, jinnilarcha telbaligini, hatto o'sha qaysarligini, bugün seni juda sog'indim. Sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim misolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Kechaman. Hurmatli mehmonlar sayda yuriti bildirishlarimiz va 8346 nomerli Corolla qismli mashina viloyat soliq idorasining o'ngidan ayirmalı deb xahish etdilar. Mumkin bo'lsa 8346 Corolla mashina. Qatg'urman hurmatli mehmon. 8364 yuriti xahish etdilar. Shu vaqt xahish etgan mehmonlarimiz aydınlanma doğrusu batlı yaşamız için devam edelim. Kanuna devam edelim. Sevgili ustazımız Bukhdi Halif'le güzel koşular yaşar baktı ya. Süzülme ay asmanda, senden tulup yüzler var. Surhan degen tamanda, aydan aydan kızlar var. Süzülme ay asmanda, senden tulup yüzler var. Surhan degen tamanda, aydan aydan kızlar var. Bolalikda do'st qizlar bo'yga yetkaz begona. Sevadiman
ishqingda men divona bolalikda do'st qizlar bo'yga yetgach begona Suzilma ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Suzilma ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor yagona bolalikda sog' qizlar bo'yga yetgan divona Zeba zeba zibona sevganim sen yagona bolalikda sog' qizlar bo'yga yetgan divona Suzilma ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Suzilma ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Suzilma ay osmonda sendan to'lin yuzlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Surxon degan tomonda oydan oydin qizlar bor Sharjo degan tomonda oydan oydin qizlar bor Hurmat mehmon davom etyapti. Atmani qo'shirg'ani haqindan Shakirdanlar to'ydi bo'lib atindan Sening tamid ishqing dolyan yuragim Seni ko'rgan bo'g'odim shaqindan Yadır tinleyip güller, sadır tinleyip hayrar Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar Yadır tinleyip güller, sadır tinleyip hayrar Yılgıray dünyamı, baktın nur yayrar Ömür yerler qaytalayar adımı Sen kalbimin sonlanmasa gaydımı Bağıt kuşu götürlük alasmana Üstümüzde kanatlarını yaydımı Yağdır tinleyip güller, sağdır tinleyip hayrar Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar Yağdır tinleyip güller, sağdır tinleyip hayrar Yılgıray dünyamı, baktın nur yayrar Yağdır dinleyip güller, sağdır dinleyip hayrar Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar Yağdır dinleyip güller, sağdır dinleyip hayrar Yılgıray dünyamı, baktın nur yayrar Yağdır dinleyip güller, sağdır dinleyip hayrar Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar Yağdır dinleyip güller
kader dinleyip hayrar yılgıray dünyame baktın uğur yayraz yılgırdım dünyame baktın uğur yayraz yılgıray dünyame baktın uğur yayraz. Çok sağ olun. Söyler kutlu Şeraleysiz dostlar, etireli sağda yigitler, yerine turuperen oğudun aydım saatыңızı bir sokuz saňar ýalkasynym. Hormatly mehmanlar, eziz watandaşlar, bugünkü toýlugynyň ajaýyp pursatynda yerine ýetirilen aýdymdyr saatlar, ekliňiziň göwnüňizde ýarandyr diýen tamamyz bar. Görüşimiz ýaly, hormatly Öktemjan hemde bahar gelenmediň bagda akşamynda yürüyte ovadan aydın saatlar mehmanlarymyz siz üçin ovadan ýaşlarymyz üçin dinleň dinjalyň diňe lezzet alyň bugün diňe ovadan ýaşlarymyzyň bagda akşamynda süýjden süýje arzuwlar ýürek joşkunly elbetde aýdymlar diňe tansar bolmaly. Sebäp diýende ovadan ýaşlarymyzyň ýatyn çykmajak iň bir bagat we nikah durmuş toýlanýar. Aňyrdan ýetersen näme ýeterse rızkyňyzy kem etmesen Hudaýym. Tanrıdan yetersin näme yeterse geljeňizi kim etmesen Hudaýym. Owadan dünýäde owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geyip, ýansagam şonu söýügiň owadan ýanyp aýralygy kületmesen Hudaýym. Ýürüýte hormatly mehmanlar, her ýöreňiziň asly halal ojaňyzy diňe toýlar toýul olsan alaýym. Her bir ojakda çağa gülküsiniň ýaňlanyp durmagyny, öý törüni bedeýän sallançaklaryňyzyň bagdanyň goşamadygyny ilmidama şu döwletde ojaňyzda toýlaryň toýu ulaşmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ýene bir ýola toýlar gotly hemde merak bolsun. Bugün elbetde şugunky toýuň bir dawaraň başyny çekip duran hormatlanýan godalaşýan godalarymyz ilk bilen Rüstem ağa, Ogulhan gelnece perden toýlar gotly merak bolsun. Ertirden başlap gelin salamyn alýaňyz, gelin salamlary gotly merak bolsun. Godaçylyk ebede bolsun, ödüğünden begendersen alaýym. Ilmidama desip bolsa şu ýyla ýetmän perdentleriňiziň perden toýunda şeýle toýlar toýu ulaşmak tüýsürekden arzu edýär. Godalaşýan godalarymyz elbetde ahadaga hormatlanýan ogullardy gelneje perden toýlar gotly merak bolsun, gödüňe daýdyň. Godaçylyk ebede bolsun, nesip bolsa şu eziz ýaşlarymyzyň perden toýunda şu mehriban ene atalary toýlar toýlamak Allahyň özi miýesser etsin alaýym. Indi hormatly adamlar, bugünkü toýuň bir dawaraň başyny çekip duran eziz ene atalar godalaşýan godalarymyzy bir mümkin bolsa toy mikrofon öňüne teklif etsek, ýaşlarymyzyň durmuş toýunda bir erkinji pursatynda ýaşlarymyz üçin bir niýetden süýji arzuwlaryny toýumyzda dawaramyzda gatnaşan mehmanlarymyza bir hoş geldiň sözler beýan etmek üçin godalaşýan godalarymyzy erkinji nowatda toy mikrofon öňüne teklif etsek, hormatlanýan Rüstem ağa, Ahad ağa, odan ýaşlarymyzyň mehriban kowlalary, mehriban käbeleri, hormatlanýan Ogulhan gelneje, ogullardy gelneje, godalaşýan godalar, ulu hormat bilen gelmeňiz haýy edýär, toy mikrofonuňy geläýik. Hani ul hormat bilen bugünkü toýda waraň elbetde başyny çekip duran eziz ene atalar, godalaşýan godalarymyz sebäp diýende özleriniň elbetde bir halal zähmet çekip edep terbiýe beren, şugulları ýetiren eziz perdentleriň bugün elbetde bagyt durmuş toýun berip durlar uludan uly. Bugünkü toýda waraň başyny çekip duran elbetde egine berýän godalaşýan godalarymyz, hani hormatlanýan Rüstem ağa, Ahad ağa gelmeňiz haýy edýär. Sebäp diýende ene atalar elbetde diňe perden üçin ýaşaýa, perdendim bar, baýlygym bar diýip turtmende. Şonuň üçin bugünkü iň bir bagtly günde ilkinji nowatda gowunmaly ene atalardyr. Ilkilene godalar götüňe daýdyň, toýlar gotly merak bolsun, perden toýlar, adamzadyň miwesi diňe ogulgy ýetýär. Desip bolsa gyýdyňyz gelin boldy, ogluňyz giýo boldy. Allah jan diňe şu döwletde ojakda toýlar toýu ulaşdyn. Görüşimiz ýaly bugünkü bagtly günde şu mehmanlarymyza bir hoş geldiň sözüňizi
prezidentlerine de bir yürek coşkun arzularınızı beyan etmek elbette sete gelişse Allah aşkım öğüt arağına da godolaşan godolar olu hormat bilen. Mening yürek ginelerim. Uzaktan gelen mihmallarım. Hemmengizler hoş gelipsizler. Kızım, Huday canım, batlı ol. Yaşınız uzun bolsun. Sen benim canım parçamsın. Oğluma inanama Huday canım ikini her gün mutlu, batlı, uzun yaşlarınız, güzel günleriniz olsun. Nevrelerime bakmak bana nasip etsin. İkinizden birbirinize gelişip durupsuzlar benim yürek ginelerim. Oğlum yoktu, oğlum boldu oğlum. Senem kudamamaların kızı olacaksın oğlum. Huday canım sağlıklı yine. Her gün güler yüzün solmasın. Her gün öyme gülüp gelip gülüp git. Yüreğimin yarısı sende. Yürek kızım, bal kızım. Senin bilen gurur duyamam ben. Öpemem seni ben. Uzaktan ve yakından gelen aziz mihmallar, hoş geldinizler. Ayaklarınıza, ellerinize sağlık. Oğlum Öktem, gelinim Bahar, bahtlı olunlar. En yaman gününüzde şunu kitek olsun. Bu şartlıklı günlerimizde paylaşılanı. Uzaktan ve yakından gelen aziz mihmallar, hoş geldinizler. Öktem, gelin, Bahar, bahtlı olanlar, değil mi? Toylarınız mübarek olsun. Benim ükemem, erim bir yerlere giden da, erim uğruna benim ükem kutlasın. Sağ olun. Uzaktan ve yakından gelen aziz mihmallar, sizlere hem gelen için rahmet, artistler sizlere hem rahmet, Tanrı yakasın. Sağ olun ki canım. Göğümüz, kızım Baharcan, bahtlı olunlar. Elim odama yakşı günlerde, öğlenizde toylar dep geleli. Büyül nasip olsa büyüllere, oğuldu kızı perzent versin. Canınız sağ olsun, bahtlı olunlar. Rahmet. Meyli. Sağ olun. Sağ olun. Köp sağ olun adam Oğulhan gelese perden toylar götürmeyerek bolsun bugün yürekler tolgun ya da sonun için oğlan yaşlar kavuracağın şu edit enataların tüyüsü arzularını bir gezek şeylere soğal verdiler dünyada mukaddes iki zat neymi fikir edip cevap gözlep durmadım cevap verdim olur ata ve ene diye şu devlette olacaktı enataları hormat koyanımız bağ olsa bir el sarpayalın mihmanlar şu edit enataları Tanrı yalkatan yine oraya olup perden toyları götürmeyerek kortunu gödüňe daýdyň. Odaçylygym ebede bolsun. Hormat adamlar, görüşmek üzere. Bugünkü toy davaran elbette başını çekip duran enatalaryň bir ýürek joşkun arzularyny dinläp geçdik. Esasy odan ýaşlarymyz wagtly bolsun döwür-döwran sürtürler. Türkmende sözüňem sadadan gysgaty ýaksy toy davaran elbette bedegi aýdym saat bolsa ýaksy diýipdirler. Onda hormatly mehmanlar iyi biçen ortak odan aýdym saatlara lezzet alan bolsak endi nowbatyga da ýörete tansuan aýdym saatlary beslep dowam etdirýär. Elbette godolaşan godolarymyzy owadan ýaşlarymyzy tans meydan şamda höwes bildirýän mehmanlarymyzyň ählisyny Türkmenistan toy mekanynyň tans meydan şatyna tans taýýarýat. Hormatlanan Jalaletdin Muhtarov o adyňyz Belentden Belent ýanglasyn ýörüýti owadan aýdymdyr saatlar siziň bilen aşaýdyň pirler gollap Allah ýaraňyz bolsun. Köp sag bolun. Köp rahmat sağ olun. Az mehmanlar mana şunday güzel arzu niyetler boldu. Hanımda hormat mehmanlarımız hammayız tayyor bolsaňyzlar katta hormat bilen barcha toyumuza kelgan mehmanlarni güzel davrega tansa taklif edamiz. Koşularımız sizler için. Baxtli yoshlarimiz davramiz sizlarni kutadi. Marhamat. Kraliçem köçege çık, Marhamat. krallarning kralı keldi. Senga berip şirin va'dalar, seni alıp ketgani keldim. Senga berip şirin va'dalar, seni alıp ketgani keldim.
Hazır davramızga baxtli yoshlar kelibdi. Qani marhamat go'zal raqslar bilan tabriklaymiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Marhamat. Kutganmiding to'g'risini ayt. Joningga jon berishlarimni. İşonmasang oynadan qarab oppoqotda kelishlarimni. Ey qonlarimda qaynoq yuragim sen tomonga tipirlamoqda. Qo'shnilardan uyalma jonim sevarkan deb pichillamoqda. Aramizga marhamat. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ey bale, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Baxtli yoshlar to'ylar muborak sizlar uchun. Güzel qo'shiqlarimiz davom etadi. Tug'ilgan kuning bo'lsamidi, gullar to'shab salut otardim. Seni xursand qilmoqlik uchun zo'r narsalar o'ylab topardim. Ey chiqa qolsang bir aylanar edik, manhor bo'yi yo'lchalarini yaxshilab tanishtirardim. Eski shahar ko'chalarini. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham davraga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, ey seni olib ketgani keldim. Bari yana bir marta yaşa. Rahmat. Ko'p yaşa. To'ylar muborak bo'lsin, hurmatli mehmonjonlar. Mana hamma davom etamiz. Muboraklar bo'lg'ayetgan to'yingiz, muboraklar bo'lg'ayetgan to'yingiz. Jibeshli ko'shki ayvon joyingiz, jibeshli ko'shki ayvon joyingiz. Xudoma izzatda o'tsin umringiz, xudoma izzatda o'tsin umringiz. Bora bora to'ylar muborak bo'lay, shom-shomda to'ylar muborak bo'lay. To'y muborak bo'lsin, muborak bo'lay. Xabarlara to'ylar muborak bo'lay. To'y muborak bo'lsin, muborak bo'lay. Xabarlara to'ylar muborak bo'lay.
kuyov bola yasha. Qani qani toy bo'lganini barcha xaloyiqlar yig'ilganini bilgani bugun toy bo'lganini barcha qarindoshlar yig'ilganini sanadalar tomosha qilgan sanadalar tomosha qilgan edi qora to'ylar muborak bo'lsin qamara to'ylar muborak bo'lsin to'y muborak bo'lsin muborak bo'lsin qamara to'ylar muborak bo'lsin to'y muborak bo'lsin muborak bo'lsin qamara to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Akajon rahmat. Voy sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Bizlar ketgan muhabbat motam salom. Ey bizlar ketgan muhabbat motam salom. Ey yasha. Oydan o'tilla qo'shi bo'lsa mag'rur qaroshi. Oydan o'tilla qo'shi bo'lsa mag'rur qaroshi. Sog'ishiding gizidan ko'zagi yoshi. Sog'ishiding gizidan ko'zagi yoshi. Voy sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Bizdan ketgan muhabbat motam salom. Bizdan ketgan muhabbat motam salom. Yasha. Qalbin orom yo'qoldi, sevgi ham o'yga to'ldi. Qalbin orom yo'qoldi, sevgi ham o'yga to'ldi. Ajalim ketsa hamki ko'ngil o'zina qoldi. Ajalim ketsa hamki ko'ngil o'zina qoldi. Voy sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Sana qo'shing qarom, mani bag'rim yarom. Bizdan ketgan muhabbat motam salom. O bizdan ketgan muhabbat motam salom. Ey! Yasha. Qani qo'ysa bo'yicha yarada xorischa qo'shganimiz davom etadi. Qani malakning lablari bol qaymoqli. Bir oyisi malakning lablari bol qaymoqli. Quchoqlari qaynabdilar, quchoqlari qaynabdilar. Olmasidan yesammi, olchasidan yesam, olmasidan yesammi, olchasidan. Olmasından ey alçasından
yanıp baradı baradı Bülbül uçup baradı baradı İçim yanıp baradı baradı Lavlar yine bürüp benim kara göz Lavlar yine bürüp benim kara göz Lavlar atıp baradı baradı Oyna oyna ala göz canıyla oyna oyna Kara göz boyuyla oyna oyna ala göz canıyla oyna oyna Kara göz boyuyla Deryacımcıma kadı akadı Ey yar canıma yakadı yakadı Deryacımcıma kadı akadı Sıkıyla yakadı yakadı Yürekli süyen yarıma yarıma Yürekli süyen yarıma yarıma Kime bakadı bakadı oyna oyna Ana güzeline oyna oyna Kara göz boyuna oyna oyna Ana güzeline oyna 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 Kara göz boyuna Kara göz gel bari Çal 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 Дорогие друзья, все смирили по полным танцполам. А ну-ка, для молодых танцуем громче. Веселее, веселее, друзья. Веселее танцуем. Hormat mehmoni himmatdan to'sharib Batniyasi bilan birlikda duo edelim. Allah Allah ya baba, assalomu alaykum ya baba. Allah Allah ya baba, assalomu alaykum ya baba. Sidi
Mansur ya baba Cigen Sur ya baba Allah Allah ya baba Selam aleyküm ya baba Allah Allah ya baba Selam aleyküm ya baba Sidi Mansur ya baba Cigen Sur ya baba عاشق بالله ما عشقت السواق شرح الغالي على جسيم وش اللي فيه مرحوم عليه وش بالله ما عشقت السواق ونجيك يا وسيم مش موفيني والنار بقلبي طارق وريق طارق وريق الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا وجيك نسور يا بابا Берекелла, Яша, берекелла. А ну-ка громче танцуем, друзья. Ручки, ручки, громче. Веселье, веселье, друзья. Hani elleri yok orada. Türkmenistan toy mekanı. Bereket. Ручки devam ediyor. Ручки выше. Ясовый фигурально devam ediyor. Dam dam поехали. Yine dam dam. Dam dam. Громче. Dam dam. Yağış yine dam dam. Dam dam. Dam dam. Yağış yine dam dam. Dam dam. Koca köyüne feyirle yani gülüm Oydam gülmü diğer onun tanfidi Şene bolu sana hayran na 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 Çalacak elimde oy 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 Feyirler der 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 oy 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 Çalacak elimde oy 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 Hayekli Ramçe Berekella Berekella